Mary Livap ve Daşoğuz vilayetlerinde elektrik toğunun kesilmegi iýdigderli häsiýete eýe boldy. Elektrik toğu etraplarda bir näçe sagatlyk tapgyrlaýyn öçürilýär we ýaşaýyş jaýlar hemde edara kärhanalary toksuz galýar. Azatlygyň çeşmeleri toğun belli bir pursatlarda we uzak wagtlap öçürilýän halatlarynda ogurlugyň ýüze çykýanlygyny şolsanda elektrik simleriniň we enjamlarynyň ogurlanýanlygyny aýdýarlar. Soňky aýlarda zawodlarda we kärhanalarda elektrik simleriniň ogurlanmagy bilen bagly ýagdaýlar köpelipdir. Meselem kirpiç zawodlaryny, guruluşyk firmalaryny, gurallary we işleýän agyr tehnikanyň durly görnüşlerini, şol sany ýük götürüjileri, tok bilen üpçün edýän galyň mis kabelleri tutuşluğunu çapılıp alanýar. Käte çapılman daşyny dilip diňe içinden geçen mis simlerini alýarlar. Dip kanun goraýjy darasyndaky çeşme gurrun berdi. Çeşmeleriň sölerini öreşeli ýagdaýa duçar bolan we polisiýa ýüz tutan kärhanalaryň sany köpelýär. Häzirlikçe deriňewlerden netije ýok. Ogryny tutup bolanok polisiýa işgärleri mis sewdasy bilen meşgul bolýan adamlary soraga synalýar, emma olardan häzirlikçe belli bir jogap tapyp bolmady. Dip polisiýadaky çeşme gurrun berdi. Mis simlerinden başga da dukanlarda we guruluşyk yerlerinde bolan ogurluk ýagdaýlary hasaba alınýar. Guruluşyk meýdanlarynda armatura demirleri turbolar, sement we beýleki guruluşyk serişdeleri we enjamlary köp ogurlanýar. Azatlyk radiosu bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan çeşmeler bu ýagdaýlaryň soňky wagtda hasam köpelendigini bellep, munyň sebäbini elektrik energiýasynyň köp we uzak wagtlap öçürilmegi bilen baglaşdyrýarlar. Islendik bir markete barıp dukanlara girip tok öçen mahaly islen harydyny alyp horjunlaryny we kiselerini doldurup çyksaňam hiç bir video ýazgy etmeýär. Sebäbi kameralar işlemeýär diýip dukan eýesi aýtdy. Livapda we Marda şol sanda ýurdun elektrik energiýasyny öndürýän iri deskalarynyň yerleşýän sebitlerinde elektrik energiýasy iýul aýyndan bäri uzak wagtlap öçürilýär. Mundan öň Balkan vilayetinde hem elektrik energiýasynyň duýdansyz we sebäbi düşündirilmezden öçürilýän ýagdaýlary köp bolupdy. Soňky hepdelerde toğun uzak wagtlap öçürilmegi Daşoğuzda hem ýüze çykypdyr. Kanun goraýjylaryň sözlerine görä tok bolman kameralaryň işlemezligi jinaýatçylygyň üstüne açmak işini kynlaşdyrýar. Ogurluk, uruş, ölüm, islenlik bir hadise bolanyny işin üstüne açmak üçin kameraların ýazgysy ulanýar. İşimiz jinayet bolan yerleriň golaýyny ornaşdyrylan video ýazgy edýän kameraların ýazgysyny öwrenmekden başlanýar. Häzir düýünden başga ýagdaý. Biz nämeden başlajagymyzy bilemizok. Häzir jinayet gatyken biz hatda öz hozurlugymyza ziyan ýetse kimden we nämeden nireden başlajagymyzy bilemizok. Dip polisiýa işgäri gurrun berdi. Onuň sözlerine görä tok kesilse kameralardaky energiýa 30 minutdan köp wagtda yetmeýär we ondan soň ýazgy edip bilmeýär. Tok bolsa adından 2-3 sagatlap ketilýär. Şeýle-de kanun goraýjylar soňky döwürde kameralar oturdulyp edara kärhanalarda, sewda nokatlarynda we hojalyklarda başga gözegçiligiň edilmeýänligini aýdýarlar. Sebäbi edaralar, firmalar, dukanlar, telekeçiler her aýda aýlyk töläp garawul saklamaga mätäçlik ýok diýip hasaplaýarlar diýip polisiýa işgär aýtdy. Soňky hepdelerde hususan da Livapda elektrik togy tapgyrlaýyn, ilatly yerlerde her gün durnukly görnüşde 3-5 sagatlyk öçýär, käwagt 18-20 sagatlap hem tok bolmaýar. Azatlyň habarçylaryna we çeşmelerine görä Tomsyň ıssasynda hojalyklar toksuz galýar. Azyk sowadyjylar, split sistemalar, telewizorlar we öý internet enjamlary ýaly gymmat gurallar sanyndan çykýar. Dukanlarda azyk harytlary zaýalanýar. Elektrik energiýasynyň kesilmegi we onuň sebäpleri yerli häkimetler tarapyndan agdalmaýar. Elektrik energiýasyny uly mukdarda öndürüp sewit goňşularyna satýan Türkmenistanyň döwlet mediasynda ýurdun içinde elektrik üpçünçiligindäki bu agyr bökdünçlükler düýpden agdalmaýar. Balkan Welaýatynyň administrativ merkezinde büdjet işgärleri bereket etrafynyň gowaçy meýdanlaryna çürtüm işlerine çekilýärler. Ýogsa olar geçen hepdelerde awaza milli syýahatçylyk zolugyny güýçlendirilen rastatçylyk we awadanlaşdyryş işlerini tamamlap ýaňy ýakynna Sewit paýtagtyna dolanypdy. İşgärler 6 awgustda ýörüýte awtobuslarda bereket etrawyna ýerleşen gowaçy meýdanlaryna köpçülikleýin alınıp gedildi. Diýip Balkan Welaýat häkimliginiň oba hojalyk bölüminiň bir resmisi anonim şertlerde Azatlyk radiosynyň habarçysyna maglumat berdi. Häkim gowaçy meýdanlaryna çürtüm işleriniň gysga wagtda doly tamamlanmalygyny, öňümüzdäki hepdeniň dowamyny özüniň
Bu hili iyidek işlerinin üstünlüklü yerine getirileni barada prezidente hasabat verecekdigini aýdýar. Deyip obu hocaluk resmisi sözünün üstüne yetirýär. Ol ödünün çürtüm işlerinin guramaçylygyny ýol başçy bellenenini aýdyp şäherde döwlet awtobuslarynyň ähresiniň işçi daşamaga çekilýänini aýdýar. Käbir edaralarda işgärleriň hut ödleri gowuşy meýdanlaryna alınıp gidilse beýlekler çürtüm işlerini öz orunlaryna hakyna işçi tutmak bilen borçlandyrylýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçysy munyň bilen baglykda saglyk we bilim edaralaryna, hassahanalarda we mekteplerde işgärlerden pul serişdeleriniň ýygnalyp alynýanyny habar berýär. Bir saglyk işgäri habarçymyz bilen gurrun döşükde gowuçanyň çürtüm işlerini niýetläp öz edaralaryna her bir işgärden 60 manat pul serişdesiniň ýygnalyp alynýanyny aýdýar. Şäheriň mekteplerinde mugallim bolup işleýän beýleki bir sewit ýaşaýjysy bilim edaralaryna hem işgärlerden öz orunlaryna gowuçy çürtümini hakyna tutma işçi uratmagyny talap edilýänini aýdýar. Balkanawat şäher hassahanasynyň bir şefagat uýasy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşükde özleriniň çürtüm işlerine gatnaşmaga çekilenigini gurrun berýär. Ýöne olar kärdeşler bolup bu problema boýunça başlykmana garşylyk bildiripdirler. Olar özleriniň saglyk pudugynyň işgärleri bolanlyklaryny ýatladyp daýhançylyk bilen meşgullanmaýanlyklaryny aýdypdyrlar. Hiç bolmany işin gapdalynan talap edilýän goşmaçy işler üçin özlerine tölek edilmegini talap edipdirler. Bir hepde gayrat edin. Men bir alazyny tapjak bolaryn. Meniň hem sizden artyk yerim ýok. Bize de häkim buyruk görýär. Mugallimler hem çürtüm işlerine hakyny tutma adamy uratmaly ýa-da özleri gatnaşmaly. Egerde gowuçy meýdanlaryna çürtüm işlerine gatnaşmakdan boyun toglasaňyz emkemi işgärleri bize azar berýär. Diýip başlykman öz garamagynaky işgärleri ýüzlenipdir. Bu da uşu atnaşan şefagat uýasy özleriniň mejburi işlere gatnaşmaga razy bolmakdan başga saýlaw seçkileriniň ýokdugyny aýdýar. Ýa-da welaýatyň büdjet işgärleri bir näçe hepde mundan ozal Awazan milli syýahatçylyk zolugyna geçirilýän halkara maslahatyň öňe tirasyna haratsaçylyk we awadanlaşdyryş işlerini mejburi çekildi. Bereket etrafy Balkanawat şäherinden 130 kilometr töwere Günnogorda ýerleşýär. Mejburi zähmete çekilýän raýatlar Tomsun yssysyna özleriniň açyk meýdanyna gowuçanyň iýdegi işlerine gatnaşdyrylmagyny garşylyk bildirýärler. Azatlyk radiosynyň habarçysy hakyna tutulýan işçileriň arasyna okuwçy ýaşlaryň hem bardygyny aýdýar. Olar täze okuw ýylyna niýetläp täze egneşikleri okuw esbaplaryny satyn almak maksady bilen pul tölegleriniň öwedine çürtüm işlerine gatnaşýarlar. Diýip Balkanawatda ýaşaýjylar aýdýar. Olar okuwçy ýaşlaryň ysly howada gowuçanyň iýdegi işlerine gatnaşmagyny häkimlik resmiýetleriniň göz ýumýanyny aýdýarlar. Bu aralykda köpçülik transport serişdeleriniň gowuçy çürtümine adam daşymaga çekilmegi bilen vilayet merkezine awtobus gatnawlary ymykly seýrekleşdi. Taksiler yetişmeýär. Duralgyda adam köp, howanyň temperaturasy 38 gradusdan aşdy. Diýip Balkanawatda ýaşaýjy aýdýar. Galy bersede idara karhanalaryň işgärleriniň köpçüliklerini gowuçy çürtümine çekilmegi şäheriň hyzmatlar pudugyny işleriň tas towtamagyny getirýär diýip ýerli ýaşaýjylar aýdýar. Zir zibilleri toplayan adamlar bolman soň zibiller wagtynda alınıp gidilmeýär. Şäherde awtobus gatnawlary tas togtady. Saglyk hyzmatlaryna ýüz tutýan adamlar kösenýär. Bu ýagdaý şäher durmuşyna yaramaz täsir edýär. Diýip Balkanawat aýtdy. Türkmenistanyň her ýyl ýüllerçe min gektar meýdany döwlet tawsyrygy esasyna gowuç çekilip onuň ekiş ýydy. Şosany otag we çürtüm galy bersede hasyl ýygnamak işleri büdjet işgärlerine goşmaça ýük bolýar. Türkmenistan dünýäde paýta öndüren esasy ýurtlaryň hatarına bolup adam hukuklaryny goraýjy halkara guramalar ýyllar boýy ýurdun paýta önümçiligini mejburi zähmetden peýdalanylmagyny tanqidlap gelýärler. Azatlyk radiosy Günnogor welaýatda büdjet işgärleriniň gowuçanyň çürtüm işlerine mejburi çekilmegi barada welaýat häkimliginden tesbir alyp bilmeýär. Balkanawatda we onuň töwereginde ýerleşen gowunamçylyklarda soňky hepdelerde dürli görnüşli owurlyk hadisalary hasaba alynıpdyr. Yerli polisiýa gözlegi işlerini geçirýär. Balkanawatyň Günnogor böleginde Rus gowunamçylygy diýilýän Hristiýan madarlygynda, şeýlede şäheriň Günbatar bölegindäki Gara Ahun we Gaýyp İşan gowunamçylyklarynda guburlaryň gazalmagy we merhumlaryň jesetleriniň talanmagy şol sanda olarda altyn diş gözlenmegi bilen bagly ýagdaýlaryň ençemesi ýüze çykypdyr. Balkanly polisiýa işgäri Azatlyk radiosyna anonimlik şertinde şeýle gurrun berdi. Bu ýerde guburlary gazyp jaýlanan meýitleri açyp jesetlerdäki altyn dişleri alyp satmak hadisalary we guburlardaky mermer daşlary haýatlary ogurlap satmak ýagdaýlary öwrenilýär. Ýöne henüýetçe jinayatyň üstü açylmady. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan Balkanlylaryň gurrun bermegine görä gowunamçylykdaky bu ýagdaý ýakynlarynyň ýatan ýerine ziyaret etmäge baran olaryň hossarlary tarapyndan anyklanypdyr.
Goloyda ene atalaryny we ýakynlaryny jaýlan adamlar ziyaret etmäge konumçylyga baranna kuburlaryň açylanyny we gymmat baha mermer daşlary goýulan mazarlardan daşlaryň ogurlananyny bilip kaldylar. Olar desine konumçylyklara jogapkar işgärleri we polisiýa ýüz tutup bu jinayetlaryň üstüni açmagy soradylar. Şondan soň iş gozgolyp soňra beýle kiraýetdirdi öz ýakynlarynyň mazarlaryna baryp ýagdaýlary anyklap başladylar. Dip Balkanly ýaşaýjy gurrun berdi. Bu ýagdaýdan habarly çeşmelere görä polisiýa ilki başta konumçylykdaky gabyr gazýanlary we jaýlamak işine gatnaşýan beýleki işgärleri şol sanda müjewirleri sorak edipdir. Olaryň bu jinayetleri etmänligi belli bolan soň Balkanabatdaky ähli gyl alyp satýan söwdügärleri soraga çekdiler. Şeýle-de gurdaşlaryny we haýatlary satyp boljak ýerler barlandy. Ýagny guruluşyk haritlarynyň söwdasyny diýen telekeçiler hem soraga çekildi. Dip çeşme gurrun berdi. Emma ol deriňewleriň entek anyk netije bermänligini bellidi. Adatlyk radiosy bu ýagdaý dogrusunda Balkan vilayatynyň häkimetlerinden we polisiýa ýolbaşçylaryndan resmi görnüşde tesbir alyp bilmedi. Emma mazarlyklardaky ogurluk hadiseleri yerli din wekilleriniň çykyşlarynda agzaldy. Hususan da geçen hepdeniň anyny güni juma namazynda mesçitlerde edilen wagtlarda adamlardan gonamçylyklardan habar almagy we ogurluk hadiselerinden huşkar bolmagy çagyryş edildi. Adamlar ýakynlaryňyz aýrylan wagty gyzyl iş bolsa aýyrdyp soň jaýlan diýip mesçit imamlary bu hil jinaýetlerde merhumyň gyzyl işiniň bardygyndan habarly tanışdyr ýakynlarynyň eli bolmagy mümkinliğin manyna gurulýarlar. Dip çeşmeleriň ýene biri gurrun berdi. Balkanly ýaşaýjylar öňler demir haýatlaryň ýa-da mermer daşlaryň ogurlanyp satylandygy barada eşidenligini, emma merhumlaryň altyn diýişleriniň soğurulmagy bilen bagly wakalar barada öň eşitmänligini aýdýarlar. Öňler demir haýatlar ýa-da mermer daşlar ogurlanyp satylýar diýseler geň görürdik. Indi bolsa ha serwet işleri edip başladylar. Hatta konumçylykda ýatan bennileriň gururlaryny galmak ýaly jinaýetlere gorkman baş goşýarlar. Dip Balkanly ýaşaýjy gurrun berdi. Mundan ozalky ýyllarda Adatlyk radiosynyň habarçylary konumçylyklarda mazarlaryň daşyndaky demir haýatlaryň ogurlanýanlygy barada habar berdi. Şeýle-de soňky ýyllarda mesçitlerde ogurluk hadiseleriniň köpelenligi şol sanda gapyda duran köwüşleriň ogurlanýanlygy belli boldy. Türkmenistanda hökümet tarapyndan boyun alınmayan ykdysady kynçylyklaryň we halkyň garyplaşmagynyň fonunda ýurtda bolýan dürli ogurluk we talaňçylyk hadiseleri ýygy-ýygydan köpçülüge ma'lum bolýar. Gepleýär Adatlyk radiosy habarlar gündeligi halkara temamyz bilen dowam edýär. Mikrofon öňünde Maksat Ataýew. Ermenistan we Azerbaýjan arasyny iki ýurdun liderleri 8 awgustda ABŞ prezidenti Donald Trump tarapynyň aktamyna kabul edilen iki ýurdun arasyny 10 ýyl bäri dowam edýän çaknyşygy soňlajak ABŞ araçylygynaky parahatçylyk ulalaşygyna gol çekilmegine garaşlýar. Ermenistanyň premier ministri Nikol Pashinyan we Azerbaýjanyň prezidenti Ilham Aliýew ykdysady mümkinçilikleri bilelikde durmuşa geçirmek şeýlelikde Günorta Kavkaz sewtiniň kuwatyny dolu açmak maksady bilen Birleşen Ştatlar bilen arada ulalaşyklara gol çekerler diýip Trump 7 awgustda Truth Social ulgamyna ýazdy. Ençeme lider uruşun soňuna çykmaga çalışdy, başa barmady. Ýöne Trump saýasyny inni beýle däl diýip Trump ýazdy we munyň resmi parahatçylyga gol çekişlik dabarasy boljakdygyny aýdyp sözüniň üstüne ýetirdi. Pashinyan ýa Washingtonna we ol 7 awgustda İncil muzeýine baryp gördü diýip onuň metbuat gurlugy aýtdy. Gurluk 6 awgustda Pashinyanyň Birleşen Ştatlara sapar etjekdigini hem de onuň sebitde ykdysady hyzmatdaşlygy, parahatçylygy we awadançylygy ösdürmek maksady bilen Trump bilen iki taraplaýyn, Trump we Aliýew bilen bilelikde üç taraplaýyn duşuşyklary geçirjekdigini aýtdy. Ýöne Trump'ın 7 awgustda sosial media postuna çenli 3 hökümetiň hiç gaýsy parahatçylyk ulalaşygyna gol çekilip çekilmejekdigi barasyna anyk beýanat bermäniler. Ykdysady ulalaşyklary Günorta Kavkazda 1990-njy ýyllardan bäri ýapyk galýan strategik taýdan möhüm ulaw geçilgesiniň gaýtadan açylmagyna ýol açyp biler. Media habarlarynyň anonimlik şertine sitirlenýän bir ABŞ resmiýetine görä, bu ulalaşyklaryň netijesinde Birleşen Ştatlar Zangezur geçilgesiniň ösdürilmegi boýunça kirä hukuklaryna eýe bolar. Hem de geçilge halkara parahatçylygy we awadançylygy uğruna Trump ýolu atlandyrlar. Bu geçilge bilen Azerbaýjan Naxçıvan sewtine birikdirler. Bu sewt 32 km
kilometr giňlikdäki Ermeni territoriýasy bilen Azerbaýjanyň aýraçylykda tutulýardy. Geçelge soňu bilen demir ýoluny, nevit we gady geçirjilerini, optik üsümli aragatnaşyk liniýalaryny öýdü üçin alyp haritlaryň daşalmagyna, soňra bolsa adamlaryň hereketine mümkinçilikler eder. Ulalaşyk Birleşen Ştatlardan üstaşyr geçilgäniň guruluşy üçin tölew talap etmeýär. Ýöne bu taslamalara hususy korporasiýalaryň gatnaşmagyna çagyrýar. Bu ulalaşyk Abaşanyň ýürüýtü wekili Steve Witkoff'un şu ýyl Bakuwa amal aşyran saparyndan soň şeýlede taraplaryň arasyna dowamly geçirilen gepleşikleriň netijesine gadanyldy. Ermenistan we Azerbaýjan 1991-nji ýylda Sowet Soýuzy dargap garaşsyzlyk alaly bäri Dağly Qarabağ sewtiniň üstüne iki ýedek uruşdylar. Günorta Kavkazda ýerleşen bu iki döwlet 2020-nji ýylda bolup geçen iň soňky iri ýaragly çaknyşygyň tamamlanmagynyň ýygyny etnik ermenileriň dawaly sewti terk etmeginden soň özara gatnaşyklary kadalaşdyrmak ugruna möhüm ädim etdiler. Yerewannaky resmiler inni bu sewti Azerbaýjan territoriýasy hökmüne ikrar edýär. Tamamlanylmagy halkara derejesinde magtalan parahatçylyk ulalaşygynyň teksti ýyllar boýy dowam eden iki tarapyň gepleşiklerden soň mart aýyna uglan edilende bolsa, bu dokumenti henüz gol goýulmady. Azerbaýjan bu resminama gol çekmegi gaýta şerte baglap Ermenistanyň 1990-njy ýylyň garaşsyzlyk jarnamasyna degişli sözleri öz konstitusiýasynyň aýyrmagy. Bu jarnamada Sowet Ermenistany bilen Dağly Garabagyň kanun çykarjy edaralarynyň arasyna 1989-njy ýylda kabul edilen birleşme akt sitirlenýär. Şeýle-de Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Minsk toporunyň dargadylmagyna razy bolmagy talap edip geldi. Dağly Garabag çaknyşygynyň gepleşik arkaly çözülmegi ugruna onlar çylbar iş alyp barýan ýeketäk halkara araçy gurama bolan toporu Birleşen Ştatlar, Fransiýa we Russiýa ýol başlyk edýärdi. Ermenistan iş ýüzüne bu talaplaryň ikisine de razy boldy. Ýöne muňa garamazdan öňümüzdäki bir näçe ýylyň dowamyna täze konstitusiýanyň kabul edilmeginiň prinsip meselesi bilen baglykda Ermenistanyň öz içerki meselesi bolup galmalydygyny, şeýle-de parahatçylyk ulalaşygyna gol çekilen wadyna şol bir wagtda Minsk toporuny dargatmak boýunça Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasyna birlikde ýüzlenme bermegiň mümkinligini aýdyp gelýär. Ýöne bu meseleler jemleýici ulalaşyga böwet bolup gelýän ýeketäk meseledel. Ermenistan we Azerbaýjan ilkinji gedek 2024-nji ýylyň bahar toms aýlaryna demirgazyk araçagyň 13 kilometrlik böleginiň döwlet serhetleriniň ýazgysyny ýazmak we onu karta geçirmek ýagny delimitasiýa hem de olary ýerine kesgitlemek ýagny demarkasiýa işlerini ýerine ýetirdi. Bu tagallalar diplomatik öňügidişlik hökmüne halkara jemgyýetçiligi tarapyndan hoşallyk bilen kabul edildi. Taraplaryň ikisi de serhetleriň delimitaasiýa we demarkasiýa prosesini dowam etmek boýunça ulalaşdylar. Ýöne soňky bir ýyl bäri araçagyň beýleki tarapyndan Ermenistanyň öz 224 kilometrlik territoriýasyny Azerbaýjanyň basyp alyjylygy dowam etdirýändigini ileri sürýän bölegini öňügidişlik gazanylmady. Ermeni opozisiýasy dawaly serhet demarkasiýalaryny hem de Yerewanyň diplomatik göçümlerini boyun silme hökmüne ýazgyryp Paşinýanyň wezipeden çekilmegine çagyryş etdiler. Ýöne 2024-nji ýylyň may we iýun aýlaryna müňlerçe adamyň gatnaşmagyna bolup geçen köçe protestleri soňu bilen sowaşdy. Ermeni premier ministri öz hökümetiniň Azerbaýjan bilen arada durnukly parahatçylygy gazanmak ugruna tagalla edýändigini aýtdy. Bu tagallalar jemgyýetçiligiň giň goldugyny eýe bolýar. Moskwanyň araçylygyna 2020-nji ýylda gazanan ýaraşyk ulalaşygynyň bir maddasyna laýyklykda Ermenistan Azerbaýjan bilen onuň Naxçıvan eksklawasynyň arasyna ulaw ara baglanşygynyň howpsuzlygyny kepillendirmeli we raýatlaryň, ulawlaryň hem de ýükleriň iki ugur boýunça hem pätgelçiliksiz hereket etmegini üpçün etmeli. Azerbaýjan we Türkiýe tarapyndan deňize çykargylary ýapylan Ermenistan islenlik üstaşyr ýoluň tutuş tebit boýunça petiklemeleri açma prosesiniň bir bölegi bolmalydygyny, şeýle-de onuň Ermenistanyň öz ýygytýarlygyna, ýurisdiksiýasyna we çäk bütewligine hormat goýmalydygyny tutan ýerlik bilen aýdyp gelýär. Yerewandaky resmiler bu pikiri hatda eksterritorial geçerge düşünjesini ret edip gelýärler. Olar muny Azerbaýjanyň öz çäklerini üstü ýapyk görnüşde ele geçirme hökmüni atlandyryp gelýärler. Hormatly dinleyijiler, siz bu makalanyň dolu mazmuny bilen Azatlyk radiosynyň web saýtyna tanyşyp bilersiňiz.